Indi Baýram ulusy Hemra bilen Garagyz aýallaryň döwletli ojagyndan bir motor goýulýar, ula. Ýykylana svetnoý telewizor goýulýar. Indi özüne göwni ýetýän pälwanlar çykyber meli motora göreşjekler. Bir el çarpmaň myhman ataňdan ululýar. Ikinji, pälwanlara aýdyljak zat, halal göreşiň, bäş manada özüňi satmaň. Arassa göreşiň, halk baýrak görüpdi, görýäňmi, on millionlyk motor goýlupdy. Mert göreşiň, halal göreşiň, haram göreşseňiz ol zatlar haram bolar, çagalaryň diýip bilmez, zat diýip bilmez, soňra bir ýerden çykar bu zatlar. Arassa göreşiň. Geliň pälwanlar, geliň pälwanlar. Ortarak geliň, haw, geliň, Balkanlylar gelseňiň, bir wagta Balkana gelmäge gorkarsylar, indi zat-da ýok munda. Hemraýynyň, Garagyz aýallarynyň ýekeje oglusy Serdarjana berýär, gaýrat edeýliň. Geliň oglanlar, geliň. Gel, Röwşen gel. Ejizrägiňiz geliň, doluň, soňra sizi ýykylsaňyz-da çagyrjak. Demirgen gel aýakdaňda gel oglum baýrak nesiplägde. Ali! Bunlar ötden Ali, Ahmet Dinoğlu gel oglum. Ali! Üç sany myhman bir gapdala geçin. Altı adam oldunuz da indi. Hany ýerli halk üçmi? Men. 1 2 3 Bir bilen bir mi? Ýok. 1 2 3 bir haýsy kimi kagyz maňa berewer diýdi. Gaýrat gaýrat ediň, gaýrat ediň. 1 2 Döwran pälwan, Afşar, Mardan, Mardan. Arasynda bir gazakda. Bular içinde. Ýa hemme şey abreden gaçyrýar. Bular senin abreden gaçyrýar. Ana ne var? Doğrudan mı? Zaten bular. Tamam gelin. Bezli havlukma oğlum, havlukma bezli, havlukma. Döwran pälwan gözüň aýdyň oglum. Sazanlardan Döwran pälwan Lebapdan Gazanjykda söz boldy. Endi soldatyň başlygy bolup maňa dört ädik iberipdir ýanmak ýygmaga. Sary pälwan şular-da motorlar. Adamlar göreş ýuwaşrak boluň ýuwaşrak boluň adamlar. Hemme geçen sen galdyňmy? Abşer, abşer. Tüweleme soldatlaryň konserwesini iýýä. Soldatlara bermäni. Sag-aman gidiň, sag-aman gidiň. Haýyr, motora barýar şular. E gapdaldan gygyryşmaň. Sary gaýym durar boldy. Boldy, sal, sal, sal. Myhman gözüň aýdyň boldy, gözüň aýdyň myhman Döwran pälwan. Finala çykdy şu. Hawa, finala çykdymy? Finala çykdy diýýär, e, gözüň aýdyň. Ruslan gutagynda. Öňüne. Bibi dünya götüren, Gassapdan götüren gelege vermeli yani. Bibi düğüşene vermeli yani, bunu gassap diye. Valla. Bibi dünya gelege vermeli yani. Ay beýlek çagyň agyryny Mesela, diýdiler. mesela. Seyretmeye kadar. Bollu bollu. Bilal Guaplanıp Murat'tan çatacak. Dünya ağzımdan yardım etsin. Çok konuk Murat'tan, Murat Pehlivan. Ey mihmanlar, şunun eline var şuna, motor sizinki boğulma olmalı. Devran. Halal görüşüm, sonra ne etsen şöyle bize görüş, görüş görkezin. Boldy. Havluktan, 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 havluktan. Ay gapdaldan gygyryşmaň. Döwüsi töleden Halallan, halallan, kim görüşüm? Gelin bayramlığa gelin, bayramlığa gelin. Devran, Ali. Sadaka yardımlığa gelin, sadaka. Bunlar televizörlerini veriyor. Lan tipi değil de hani. Yine adamla yine şun bizim Balkanava şehrimizde görüş Türkmen görüşü oldu. Şunu minele kemza huday mihman mardan gelen devran pervaneye oldu. Şunu motor kutlayas kutlu olsun. Emrah toy üyesi. Nesip etsin. İkinci bayrağı. İzinde dur. Televizyona Levap'tan gelen Murat Telvan oldu. Nesip etsin kutlu olsun. Sürtü tayar tayar sürtü.